Ey cemaatler, hamanı bir dädi oğla aýdýarda, hey can oğulluya, falan işler etme bidirektir diye. Oğullayti özüm bilýän bu zatlar diye. Ýöne hiç eden akşu bilýän zadyny. Ne ahlagynny, ne edebini, ne terbiyetini, ne kirdaryny, ne raftaryny ýüze çykaranak. Däden öňküden ne bitir için ýakmaýarmyş. Wagt bilýän mursun et taşydy diýmermi? Diýer. Erheleyin arasında da şeyle. Kän erk adamlar var. Jidin anasyna terbiyet berjek bolýarda din zady. Keplep özüm bilýän diýdi. Bilýän bolsa on bitir için ýakýan zady. Bilýän bolsa et taşy şeriat diniň zadyny nip ýüregini ýakýardy. Ya kän ýerlerde olar zenana din terbiyetinde mişdik. Erkek din terbiyetinde dädi. Ağlıya, can çekiye, keplecek bolýa, keplemäkä denanasy özüm bilýän bu zatlar diye. Emma hiç etýän işini görünenak bilýän zatlary. Bilýän bolsa şonu ibraz etmeli. Bilýän zadyny, ahlagyny, harakatyny, berhorduny, dehretini, namazyny, garyp gasar gözlemesini ýüze çykarmaly da bilýän zadyny. Ýok özüm bilýän näde? Özüm bilýärlik hiç peýdasy ýokda, ýüze çykmaly şu bilýärlik. Adam terbiyetini siňip ýüze çykmaly.